boş wagtymy güýmemek üçin TikTok platformasyna giripdim. Bir näçe gyzykly videolar görüp oturdum we öňüme bir video geldi. Ulam ymsyny çekdi. Videonu gördüm. Videodaki adam özüniň 2027-nji ýyldan gelendigini aýdy. Bu muny anyklamak üçin bir näçe videolar çekip TikTokda paýlaşýar. Paýlaşan videolaryny beýsa wagtyň içinde milyonlarça adam görýär. Özüni dünyada ýeke galan diýip hasaplayan bu kişiniň çekken videolarynda görşüňiz ýaly köçelerde, şäherlerde hiç illi adam san ýok. Ýaşaýyş ýok ýaly görünýär. Köçeleriň, şäheriň sessizligi videonyň hakyky bolup biljekdigi barada şüphe döredýär. Gelin, bilelikde bu adam aýdýan zatlary, çeken videolary çynmy ýa ýalanmy? Muny videomyzda görelim. Unicos Breviviente, ýagny ýeke galan adam ady bilen tanalan bu TikTok sahypasynyň videolary gysga wagtyň içinde milyonlarça görülmäge ýetdi. Ony tanalan, ýagny meşhur eden elbetde çeken videolary bolýar. 2027-nji ýylda ýaşaýandygyny, gözüni bir hastahanada açandygyny, daş teoreginde hiç ýylda ýekiji adam ýokdugyny aýdýar. Özüniň geçmiş bilen diňe 2021-nji ýyldakylar bilen aragatnaş gurup bilýändigini aýdýar. Ähli giden ýerlerini video kamera alyp goýýar. Aýdýan zatlaryny anyklap biljek bir näçe köp videolar da bardy. Bu aýdýaly daş teorekde ondan başga hiç kim ýokdy. Diňe adamlar däl, umulmanam asmanda uçan kuşam ýokdy. Hastahanada gözlerini açanda teorekde ne bir doktorlar ne de hasta adamlar vardı. Teorek kıyamat sonrası dören sessizlik ýaldy. Köçeler, hastahanalar, adamlaryň köp görülýän ýerleriniň ählisi boşdy. Özüniň hem 2027-nji ýyldadygyny anyklamak üçin elektron tehnika enjamlaryny görkezýän ýylyny, aýyny kamera aldy. Kompýuter hakykatdanam 2027-ni görkezýär. İlginç sapar birinin beýle videolar çekip gelecekde hem de köp uzak bolmayan gelecekde insanlygyň ýok ediljekdigini aýtmasy adamlar gyzyklantyryp başlady. Ýöne men munyň ýalandygyny, düzmejedigini aýtyp biljek bir näçe pikirlerim bar. Men bu videolary çekýän adamyň gysga wagtyň içinde TikTok fenomeni bolmak üçin şeýle ýola baş goşandygyny pikir edýän. Sebebi adam hiç ýyl TikTok'ta görnýäýlim hem açanok. Paýlaşan videolar mundan 1-2 ýyl öň çekilen bolmagy mümkin.
Ýagny koronavirus pandemiýasynyň gören wagtlary köçeler boşlukdy. Sewda merkezleri, hastahanalaryň, köçeleriň boş bolmagy men öz pikirimçe bir filmiň ýa-da serial kinolaryň çekilýän wagtlary ýa-da bir kampaniýanyň reklamasy üçin boşadylan bolmagy mümkin. Elbetde men aýtýanlarym dogry ýa-da ýalanymy biler. Men bu ýerde öz pikirimi aýtyp geçdim. Gelejege ýa-da geçmişe gitmek, bu barada tehnika injamyny döretmek, yüzyıllardır bilim we tehnologiýa döreticiler üçin iň esasy meseleleriň biri bolup durýar. Indiki ýyllarda beýle tehnika döredilermi? Bilmedim ýöne, häzirki günümizde beýle zat mümkin däl. ýylda video çekkendigini aýdýan bu adamyň aýtýan zatlarynyň dogrudygyny inandyrmak isleýän bolsa, inandyrjak bir näçe anyklaýjy videolar çekmeli bolar. Siziň pikirleriňiz nähili bu video hakynda? Pikirleriňizi kommentariýalar bölüminde görkezip bilersiňiz.